Ramazan rozasynyň hökmi we delili. Ramazan aýyny az beklemek parzdyr. Allah Taala şu aýetlerde aýtdy. Ey iman edenler, sizin takwalardan bolmaňyz üçin sizden öňkülere parz edilýär, ýani size hem sanaly günlerde oraly tutmak parz edildi. Ramazan aýy insanlara dogry ýoly hidaýaty görkezýän we dogry hak bilen egri ýoly batyly bir-birinden tapawutlanýan häşär alamatlary özüne jemleýän Kur'anyň indirlen aýydyr. Kim bu aýa ýetse onu az beklesin. Abdullah ibn Umar'ın haber beren hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. İslam 5 sada gurulanýar. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah şaýatlygy, namazy berja etmek, zekatı dolu bermek, Ramazan'da roza tutmak, başarana Allah'ın haram Kabe öýüne hac etmek. Talha ibn Ubeydillah radiyallahu anh burrun belýär. Bulun mujar saçly bir şarwa Arap Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelip şeýle diýdi. Ey Allah'ın Resulü, maňa Allah rozadan nämen parz edenini habar ver. Ol Ramazan aýyna roza diýdi. Ol sorady, mundan başga maňa parz roza barmy? Ol ýok, diňe tatawwur, ýani nefil bar diýdi. Şeýle hem Ramazan rozasyny parzdygyna bütün İslam ümmeti alaşdy, icma boldy. Şunuq bilen Ramazan rozasy Kur'an, sünnet we icma bilen parz boldy.